Noyabr ayı üçin täleýnama. Hamal. Hamallara noyabrda maksady okkulny bolmak maslahat berilýär. Hemişe özüňizi kämilleşdirmege dowam edin. Şeýle ýagdaýda siz öňde goýan maksadyňyza ýetmek bilen heni hyýalyňyzda hem gelmedik täze mümkinçilikleriň üstünden bararsyňyz. Bu ay siziň öňki ýyllarda çeken zähmetiňiz öz miwesini berer. Jogapkärçilikli wezipelerden ýaýdanmaň, saglygyňyza üns berin. Sowur. Sowurlaryň daşyny gurşap alýan adamlara has golay bolup, olar bilen pikir alışmak, özüni ünjä goýan zatlar hakda gürleşmekleri gerek. Olaryň siziň gözden salýan taraplaryňyzy görüp, degerli maslahatlar bermekleri bilen sizde ähli zada täzeçe garaýyş dörer. Bu bolsa çözülmedik meseleleriň çözgüdini tapmakda, tapalgysyz goldawdyr. Bu aýda sowurlary, wezipeleri hödürlenmäge şert dörer. Jövza. Bu aý jövzalary öz ýüregini diňläp, öz pikirine göre hereket etmek maslahat berilýär. Geçmişde bolup geçen gerekmejek ýatlamalary aňyňyzdan aýryň. Eger siz täze durmuşa, özgörüşe taýýar bolsaňyz, noýabr oňa tarap ilkinji ädim bolup biler. İş başarjaňlygyňyz göze ilmän galmaz. Bu bolsa size täzelikleriň bolmagyna getirer. Seretan. Seretanlar bu aýda täsirli wakalara taýýar bolup, her wakadan degerli netije çykarmaklary gerek. Özüde diňe bir täze baştan geçirmeleri taýýar bolman, eýsem bolup geçjek pursatlardaky şatlygy duýmagy da başarmak gerek. Hemme zada ruh bilen çemeleşiň. Bu aýda size elgetme diýal görünen mümkinçilikler öz-özünden peýda bolar. Olaryň üstü bilen işiňizde kämilleşip, netijede wezipe, jemgyýetdäki üstünlük siziň tarapyňyzda bolar. Eset. Esetlere töwekkülçilikden gaça durmak gerek. İş bilen şahsy durmuşyň arasynda park goýmaga çalyşyň. Güýz duýgularyňyzy çuňlaşdyrar. Ýöne köpçülikden daşlaşmaň, pikir alışmaga, kärdeşleriňiz bilen tejribe paýlaşmaga açyk boluň. Topar bolup işlemek, diňe bir düşümüntli girdiji gazanmak däl, öz maksadyny ýeňil amalaşdyrmaň hem ygtybarly usulydyr. Sünbüle. Bu aý sünbüleler eger ihlas etseler, kämilligi tarap önjeli ädim äderler. Ýöne arzu etmekden, meýillama düzmekden ýaýdanmaň. Olar siziň haýsy tarapa hereket etmelidiňizi dogry kesgitläp berer. Edýän işleriňiz arzu niýetleriniz bilen gabat gelýärmi? Esasan şonu sazlamaga çalyşyň. İşleşýän adamlaryňyza ünsli boluň. Täze tekliplere haýdan haý topulup gözsüz batyrlyk etmäň. Teklibi de onuň eýesini de kemsiz öwreniň. Häzir howlukmagyň wagty däl. Mizan. Mizanlar öz meselesini diňe daşyndaky adamlaryň maslahaty bilen çözüp bilerler. Elbetde bu aňsat bolmaz. Ýöne köpçülik sizi özüňizden bolan dartgynlygy aýyrmaga kömek eder. Köpüň dilegi köl bolarmyş. Olara bil baglap ýalňyşlaryňyzdan sapak aljak bolun. Haçanda çözülmesi kıyın bolan meseleňiz çözülüp, ýeňillik bilen dem alanyňyzda öňüňizde ak kagyz ýaly täze başlanyşlaryň durandygyny görersiňiz. Puluňyzy aýagly çemeleşiň. Gerekmejek zatlary satyn almaň. Akrap. Akraplar bu aý daş töweregindäkiler bilen gatnaşyklaryny mazaly berkiderler. Adady bolmadyk özüne çekijiligi bilen olar özlerini gerek adamyň ýanynda bolmagyny gazanarlar. Başgalara maslahat bermegi ýaýdanmaň. Belki siziň goldawyňyz kimdir biriniň zerur meselesinde kömek eder. Ýyldyzlar size maslahat berýär. Tygşytlygyň ilkinji ädemi girdiş çykdyjyny tertipläp bilmekdir. Gowuz. Ruh belentligi elden bermäň diýip ýyldyzlar size berk tapşyrýar. Size ýardam berip, ilhamlandyrýan adamlara golay boluň. Islendik maksada ýetjekdiňizi we sizde munyň üçin gerek bolan ähli başarnyklaryň bardygyny ynanyň. Üstünlük öz eliňizde. Noýabr sizi azkem tygşytly bolmagy çagyrýar. İş bilen dynjalyşy sazlaşdyryň we gerek ýerinde lukmana ýüz tutmakdan çekinmäň. Jedi. Jedilere adamlar bilen gatnaşykda oýlanmaklary gerek. Eger özüňize gerek bolan gürrüňleri goşulyp, sizi hakykatdan gyzyklandyrýan sowallary berseňiz, gerekmejek ýakymsyz ýagdaýlardan daşda bolarsyňyz. Dartgynly ýagdaýlardan daşda boluň. Bar maksadyňyz rahatlyk bilen sazlaşyk bolsun. Şeýle ýagdaýda daşyňyzdakylar hem size göre bolmagy çalşarlar. Dalu. Daluwlaryň nämedir bir täze zat bilen meşgul bolmagy gerek.
Belki siz özüňize täze güýmence tapanyp, dil öwreniş merkezine ýazylarsyňyz. Şol ýerlerde boljak täze tanyşlyklar, täze duýgular siziň durmuşyňyza ýakymly öwüşgün çaýyp, ýaşaýyşyň täsirligini artdyrar. Çaplaýyşyňyz ýaly girdici getirmeýän işleriňize gaýtadan göz aýlaň. Olaryň girdici getirýän täze usulyny gözleň. Hutlaryň ýer ýüzünde bolup geçýän özgerişlerden habarly bolup, täze maglumatlary öwrenmekleri gerek. Durmuşyň dürli öwrümine taýin boluň. Bolup geçjek ýagdaýlara näçe çalt öwrenişseňiz, şonça-da tez üstünlige ýetersiňiz. Noýabr girdijiňiziň gowulanmagy üçin oňaýly aý. Maýa goýmak arkaly girdici getirmegiň aladasyny edin. Bu aý size hususy telekeçilik bilen meşgullanmak üçin hem düşümlidir. Mehribanlar, noýabr aýy her biriňize düşümli bolsun.